Hormatly dinleyijiler, hormatly wideogarjylar. Biz köp sanly dinleyijilerimiziň haýyşnamalaryny nazarda tutup asman sevgisiýen goşgoýuny ýene bir gezek siziň dikkatiňizi ýetirýäs dinleň, lezzet alyň. Şahir bolmak pikirimde de ýokdy men. Şahirlik sevgiden başlaýar eken. Ýüregiňde aşkyň odu lowlasa şeýlere goşgular ýazylýar eken. Asmannaky ýyldyza da sevgi bar eken. Men onu hut ödüm gördüm adamlar. Siz ananman oňa ýalandyr diýäňiz, ananarlar, sevgi şäherinde adamlar. Men bir gün ýyldız bilen söhbetdeş boldum. Barıp oň halyndan men habar aldım. Diýdim ýyldyzlaryň taýlary barmy? Ol liýdi dünýäde taýsyz zat barmy? Men diýdim seslenip aýday şolara. Men aýsam ananok adamlar. Ýyldız diýdi aýdy ber, ýene aýdy ber. Ananarlar söýgü şäherinde adamlar. Menem her gün akşam ýara garaşyp al asmanyna hutşol ýerde ýanyp sönýärin. Garaşywam aşk oduny çydaman ýanyp durkam aşaklygyna süýnýärin. Tegelek aýda da söýgü bar eken. Men onu hut ödüm gördüm adamlar. Aýa sora berdim söýülmek näme? Aý diýdi nur saçyp şu ajap ýyle. Bir mahal gün geldi o meni söýüp. Men bolsa ýok diýdim, goý berdim kogup. Günüm men ýalydy öwrülli oda. Şondan beri ot tolup nur saçya ýurdu. Newsum agyrdy günüň halyna. 14 gün ödüm bardım ýanyna. Diýdim ýanma beset bol senem sada. Aýda bir gezek göreýinip berdim wada. Şonun merem her ayın 14'ünü güne yaşmak üçün iğneye yapıdan ayım doğuşmak üçün çıktı kapıdan şeydip olur ayda bir gezek görüşe sizi bağda etşek olup çalışya Bagar saçta da söýgü var eken men onu hut ödüm gördüm adamlar söýgü näme diýdim bagar saça ol diýdi garaşýan bir uzun saça Karaşıp kete çalaryan çıdamasam palta ýaly ağaryan şu goşgyma Kerimin gydryýtdylar Gurban nazar edidiň gydryýtdylar garazamyňa inanmady adamlar ananarlar men gözlerime bakanlar şunu ýazan bäçi babagamlar men şahir däl hemem halk ýazgy däl ýöne bugün ýazman durup bilemok sevgilimi bakı elden getirdim. Gözdeki yaşımı saklap bilemok.